Assalamu alaikum aziz eldaşlar. Assalamu alaikum sapara. Qoğumsunuz? Mine bu Ha sapara sizin sesiniz yan gelmedi yalı. Ama salam verdiniz yani. salam kemiğine Ha. geliyem Şubat. O gelya. Şubat neydi? Gelya. Ha O şu an. iyileşler selamu aleyküm kemiğine. Sana yeni de bir tapar salam vereyim. Ne Ha. eşliyendir. Eşliya sapara. Tamam. Sapara köp vaqtdan er. Siz hem ekrana çıkan yok. Şonuň üçin bugün giňişleýin gyzyklyrak bolsun edilneme. Şu wagtky bolýan wakalar az açyk we düşnükli bolar ýaly. Bir gürrüň edeli. Aynen. O. Men soňky bolýan wakalar var elbetde dünýäniň hiç bir ýerinden emesinden, habarlaryndan ýa ünsünden gaçan ok. Bizem ýene şunuň ýaly seredýäs bir waka, bir tragediýa da ýene Rus milletiniň tragediýasy, Putiniň hasaby tutmady. Son beýlek tarapdan Putiniň ýene ýoldaşy bolan Gurbanulynyň hem hasaby tutanak tutmaýar da bundan soň. Yolloşu değil, işker değil. İşgari, Yolloşu. işgari ise hem bolýar ýoldaş ökmünde hasaba medýän däldir ol dogrudan. O Kırşavatili değil yani. Ha. Olan jargon şeyler. Krişati. Verdim krişati. Ine şunun ýaly bir ýagdaý bar. Ine soňky günlerde ýa 5 gün boldy 6-njy güne girýär. Ýeneden bir 4-5 saatdan soň 6 güne girýär. 6-njy günne başlaýar. Ve Putin entegem Ukrainany planlaýyşy alyp bilenok. Ine göräýmäge 130 000 goşun ýygnatda serhede. 3 tarapyndan yani Polşa we beýleki. Belarusya. Polşa tarapy soňra aşagda Bolgariýa barmy? Şu taýlar daşynda hemme ýerinde. Putiniň eskerleri bardy. Yani 3 tarapynda. Ve şonda da şu wagta çelli bir ilerleyiş görkezip bilenok. Ine bu taýda bizim söz edip geçen ine post Sovet nemesi var da çukuru var. Ine şonuň içindäki adamlaryň hakykatda nähil daşdadygy suwda edýärde bizim şol emämiz ortagdan. Köpler üçin belki hipotezdir ýöne bizim üçin bu bir teoriýa, ýani teoriýa hipotezden has güýçli we görüp bilýäs. Onun üstünde bir akademik iş geçirilen wagtda bu suwda ediljekdir. Belli bir meçberde elbetde. Ine şonuň ýaly bir ýagdaý bar sapara. Näme diýip baha berýäňiz sizin şu ilk başlarda bir çıkışımız var. Onun daşında bir arada bir boşluk vardı. Ondan öğren 4 gün geçti. Sapara. Demek kemiğine ben değişim tevel yapıyorum da. Ondan kıyata ya ekranlardan taşırak durmalı oluyor. Şu adamla geçici o değiş taktılar. Karrantın değişler dökülüyor kemiğine karrıma. Neme kemiğine bana bu yiğitleri şimdi şahsan tanıyan niyetim doğru olmadığı mümkün oluyor. Ben şolun içinde bile öten adam da şuları şeyle bir kat yakından tanıyan o bana yani akademik araştırma edip görürler. Şuları bilen şulun ertir näme pikir etjeginin hatawa alıp çıkarıp bilýän. Ulan köpüte yani bulgak fun gahrmandary yani şarikler. O ýöne eline pul baýlyk näme güýç düşde bular aýlygan çolýanlygyny onun bilýän. Onu gat gowulýan. Ne şu Putin eden adynyň demesini möçbörünü şu Ors milleti eden diýanyň möçbörünü entäkleri ölçäp bilmez.
belki de ömründe ölçüp bilmeyenem geçip gitmek mümkün. Yani, birinciden ne Ukrayna'nı bölecek olup Ukrayna'na birleştirdi. O dünyanın karşısına aldı da, ehli dünyanın karşısına aldı. Yani yeke Ukrayna değil, Ukrayna verdi. Yani araçı neme yalak. Yani Ukrayna halkım bir ulu harp bilen halk dinaya bırak demedilen orta indi Ukrayna ulu harp bilen Ukrayna halkı dit buraya da. Birleşip, cevizleşip hakiki o gerçek bir halkı vurdu da. Yani o Putin kömeği ne plus tarafın nemeden de sonra alak neme. Onun Ukrayna'nın duruşu var da Putin'e karşı, orta karşı duruşu dünyanın fikrini değiştirip bildi de. Dünyada o yani Slavyan milletlerinde, yani Ukrayna'da şu içinde edil karayışları o 5 bunun önküyalak derli de. İnni dünya Ukrayna tarafından. Yani ben o tukunu şu an Pribaltika'da gelip görüne. Pribaltika halkının Ukraynalar bilen demediğin yeri yok. Bu lokal olun. Yani Ukrayna halkına kömök yığınlarında her şehirde. Küçük bir şehir olun kömök her köyünden. Buna bir diyen demediğim yok. Et diyenim yok. Tapan tuponlu. Neyse artık olsa yani yorgun şovunun kasum dublyon kosuna çenli. O yataklar yeni neyme çağ ışıkları hem kişi yani torba yani Şalir stadyonun nemediliye de o açır yani olur yalak nemen yarım saat dur çalışırdık da bizim aktif nemetin verdim. Şimdi bu halkla neme şu da duyguduşluk edileyenin bir sebebi var da. Bu katigen o men yani Türkmen'e buraya alaklat görüm okudum da. Onun öylerin tayin yerler. Kimde artık öy ploşu dua oldu. O migrasyon deme arda veriyerlerine men 20 kvadrat, 30 kvadrat, 50 kvadrat metre bir odalca nemem var. Şun yani göçmenlere verip bilecek deyip registrasyon ediyorlar. O kevr iş adamları 500-300 adamlık yer tayinlap yani spor sahalarında atlarını demedim. Yani dünya şey diye de o Litva değildir. Latvia'da şey diye Estonyalılarım şunlarla Palyaklarım şeyle Şivetlerim neytral devlet de Bulatlara katışacak geldik durun neytralliğin buraya kıranı koyacağız biz oraya neme Ukrayna yara koymuyor edecek diye arkayına ettiler. Naat gerek olsa Naat'a da gidecek diye. Dünyanın nemesi bunun kafiri bu şarikuflar bu atları hata edip bilmiyordu. O Putin bilen ben bir yaştaki adam bir klapar görmüşlüğüm ama onu vat Putin'im değil hiç tatlı da. Şu yanında bir de hizmet edip görün şu oğlun neydiler de onun veşiller Peterburg'da demedim. Yani bunun etik nemesini hataplap oluyor da yönü. Yani cemiyet bunu görüp bilmiyor. O tabi ellerine güç var. Onun güç değilen de hatta adamın gözünü kapıştıran olmalı. O hem de kişi gücü tapıyor da. Yönü ben özme geleyin. Onun Türkmen'e geleyin ne. O benimle uklap yatan belki de üstü. Hiç vakit açılmadan bilirdi bir. Kendine. Ben doğulan yerim Kalaymor değil ya da. Kuşu diyendir Kalaymor Tavtavada rayonunu. Şu an bilmedim adını. Ne koyunu. Çok kuşkuda haç vardır. Ullu Kağan haç. Kres değil ya da. Yekaterina'dan kalan. Yani Orsiye'den
Ors imperiyasının tamı yurjun toşku değil ya da kuşku. Men ne Müslüman çağatı. Doğumuzda adan ayttırandırlar. Yani çağı kanunten yatılan o. Yani gözün açanda çok nemeni haçı görüyen de. Çok haçın aşağını doğulun çağıları yalak da. Orası ken yalancı ya da bir de bir düşmanlıklı neme diyeyim hata edem doktuk. Şey deyip yetiştik de. Doğunluk nemen içinde. Yönü şuun ben doğundan ama tarihi teretmeli. Şunlar oyundur ya da. Yine Oğuzhan bilen Türkmenistan arasında terhet vardır. O anırsında Türkmenin yartı kalan yartı bertindedir. İran'da da şunu alaktır. Türkmen takra anırsındadır berdi. Şu granitleri kim çekti? Ors çekti. Ortun el bir tarafında Ors var da. Türkmen çay anlaşmak diye 1881 yılda uçlar var nimet var. 130 yıllap 81'den alan 1800. Ben Ors'un bir de düşmanlığını atlattı da. Şu millet bir de hakikatten bizim ehli bedbahtçılıklarımız, ölümlerimiz, demelerimiz hem becetin kaptanını Ors var. Menne Putin'in oyunun da adı şu. Olmadı oyun varlığı mümkün. Ben 70 yaşamda yaşadım. Şu anda şey oyunlukta in oyunu yan orta bir oyurdu diyeyim belli. O hakikaten ne şu olursa bu dağıtları intiharın başında edilen dağıtlar da impersk ambisiyaları için edilen dağıtlar. Şu da orada da Putin'e mendeş Şaygu mendeş o ortlar bolondur. Bunlar var şey 22. atır 21. atırdı. Bunun edip göründüğü. Ödem edir mafyan yankı beylekin kırışavad edişyalar ediyorlardı. Ukrayna çıkacak oluyor da şunu Mehmet'in aşağına. Çıkmartık diye de. O kim? Volodya. Atımlı bomba senin alakin eline ananlayan oldu. Onda bu dünyanın kuruluşu yanlış demektir. Bu dünyada yaşap olmuyor. Senin alap nemen eline şular yalak büyücü verip bilinen oldu. Bir yanlışlık var. Sen ertir hayta ayağından turacağım belli değil. Onun şimdi ben dinim başka, milletim başka. Yani Ukraynalılar ortaları rahat yakın. Çünkü eden de adını Ukrayna halkı 100 yıllarının bir adından çıkarmaz. Evet. Bir halk diye de mümkün değil bir halk olmalı. Ukraynalılar size miyenden yok. O sidyalağım yaşamak isteyen yok. Onu ayda oturuyorlar. Sen atımlı bomban varmış. Bomban orada atarsın ölecek adamın bile biliyorluk gidersin. Ondan çekinip börlüğünde at derler. Öyle ben ne Türkmen'e değişilmemek nedeniyle bizim düşmanımız hakikaten Ors'tur. 130 yıllar. Sizin şu gelen yağdayını üstüne şu Ors vardır. Putin yalak, Putin meyve. O yönü biz yani düşmanla cellatına aşık olup görün millet de. Dedim ne Putin gözünü açtı. Ne eden demedi. O da belki de tavollimeler kebine bilmedim. O bu bir yerde o ütkemeldi. O ütkecek yeri şu tayken o Putin'e behbitliken diyele ya ütkememesi nemesin. Bundan o yine
Yani bir illeşimiz yazıptırdı. Skobel, Stalin, Putin diye. Yani bir neçe nemeler geçti de Türkmenin başından ayrılmadı da Sakırtka yalı o bende. Putin bitirdi. Ors diasporası mı diyeler. Dünyadaki Ors'un barlığını yitirdi. Bitirdi. Ya bundan sonra Ors olup bilmeye bu alınan sanksiyalar. Ors'a karşı verilen sanksiyalar sapara bu. Hiç düşmanın başına da o dilemeli değil. Yine Ors düşmanımız. Şu derecede korkunç da entek näme olacağı belli değil. Bir günün içinde katılı korku döretdi. Inamsızlık yankı sistema halkın öz içinde. Şu Rusya'nın öz içinde. Şimdi bunun devamı var. Entek aylar var, yıllar var. Çıkıp bilmeye sanksiya deyilen zat o girizildi. Girizmek ansattır. Bir günde, 2 günde alınyandır kıssalı yağdaydı. Ona sanksiyadan boşaltmak yıllar alyandır o zat. Demek kemine sanksiyaların hiç onun gariyom yaşap oluyor Türkmenler garip ömrünü yaşapıyor. Yaşar görürsün. Yönü ne birdat vardır. Putin 20 bundan ön iyine çekilen oldu. O ödü o tiyatro kariyerini yitiriye demediydi. Yani Ors milletini halat ediyetti. İnni şundan ton bu 5. günde Putin'in ödem yani tiyatro kariyerisinin dokudunu koydu da ton kunemesi. Tiyatro yani Putin'in tiyatroçu olmayan. Yani ile hayvatatın eğitim beytin onu halkı ödem bitiriyor bunu. Yönü Ors milletini şu millet bolma nemesini ne görürsünüz 10-15 yılın içinde ortaya 20-25 devlete bölünüp gider. Yani Putin çok kapısını açtı. Yani minne 70 yıldan sonra yani duygular oynayan olsa ortayanın içinde bu duyguların oyuncağı milyonlarca vardır. O milletlerin tane yani ben yitik giden milletleri sanat vereyim. O şolong nemeti o statüslerini çokcan statüs değil ya da Evek, Tuva vardır. Yakutsk vardır. Ben mesela Türkiye. O Hantı Mansi vardır. Şor milletlerin nemetini biliyor musun? Çuvaş vardır. O yeni de şolor yalak. O onlar için. O yani Tuva'daki da atılan atları o Nikolay, Ivan olup gidendirler. O milletlik nemetem yoktur. Familyetem Ivanov, Petrov. Şu millet bağımam değil mi? Yine Türkmenistan'ım şular şey ettiler. Şu metit bile neme diyedir de. Bunu belki de yani Putin şular yalak siyasete alıp varmadık orada. Bu zatlar bizim yemeğimizden yani uklap yatan yerinden oyurmadı. Yani o şu duygular ortaya değil çım pıtıra gidiyor. Bu önüne de geçip bilmeyedir. Geçmesi mümkün değildir. O yani propagandan o bir nemeti vardır, böğrütü vardır. Onun kaymağı vardır. Yani köpürcük alıp su akarına nemedir, ağırda aşın arası su aşağında kalyandır, çıkyandır. Yüzde. Yine bulun eden dağıdı. Şunun için Putin bunu bir imperiyanı yani dikecek diyetti de. Yönü sonunun başı. Belki de onu görmez. 15-20 yıl yaşayacağım diye yaşamayacağım bilem yok bolun. O ne bir ekranla bir o bir işini vereceğiz bir karı şey deyip diyersiniz de. Onun 5 yıldan sonra. Ne şu da atlan nemeti. Hem de bir de atlan başlayandır. Bu da atları fikir edip bilir yalak akıl yok onu görüp burada. Ben bu adamları yani üyeleri olmadı da şu tip adamdan içinde öten adamda şunun ertineyene fikir ediyenler milletler. Yani şu da atları kemiğine şayattır ekranın ağırsında.
4-5 ay bundan ayıp öründadım. Şeyde oluyor. Mawa. Böyle. Göverin yüpünü uydurak tutun gider öldü. Korku var ya. Bu da atlar yankı bunu Amerikan graduate getim gerek gel bunun içeceklerdi. Bunu Ukraynalıların biliyor. Şu ne teknikat var olsa demen içinde talent o binde de pravkat bilen yani iyi çeken maşinler vardır demeden. Şunu ayıran bindiğin utop maşinler, traktörler yani yer sürüyor yalak deme oluyor. Tankları, traktör var. Demen teritoriyosunu Ukrayna'nın teritoriyosunu Putin yörek görenlerdir. Ben onu karşı giden yerlem de şu bir uruşun lojistikası bir dat vardır. O ödem sen batvalcı olsa. Onların koruyan olsa. O tayda şu lojistikanı üpçün etmek yani tallat yatmalı, turmalı, iğmeli, içmeli. O maşinlerin o talyarka bilen bindiğin bilen işler. O da atlarım çekmeli. Bu kış yılıtması var, ısıtması var. O yılıtı var, nemeti var. Bu da atlar o orsun iktisadiyetini götürecek bir adam değerler. Blitzkrieg olur. Blitzkrieg'i o büyüşünde görürsün. O da bollu neyle ulan gördüler. O yetki olur. Bu kıynaşılar. O ne orsun ne Ukrayna'nın ölümüne mislemez yok. Bulur yalak urşa mislemez yok. Bir parahatçılık tarafında. Bulur yalak nemede Ukrayna arkasında. Bunu hiç kimden çekinmeyen aydiyat. Urutu hop olup orta bir yığırenci nememem yok. Ben içinde ödür bilene bile hem de o el ödü olmasa ödü alaklar bilen. Şulun nemet ne çendi belet. O bundan soň düşman bolar ýalak bir nemesem galmajak da sapara. Ine 10 ýyldan soň Türkmenistan geçýär. Orsa. Bundan soň hemme taraplaryň geçýär. Ne yine de bir zat vardır. Ne şu an 2022 yılda şunu yapılan şu an ortadan içinde kullanılan teknik teknoloji ne emeler bağ olsa 2032 yılda siz ortadan şu teknoloji öyle işletme görürsünüz. Ne Putin'in eden daha düşol. Deyleklerim yönü gider. Ne Donetsk ve Lugansk'ın alırlar. O Donetsk ve Lugansk'ın Ukrayna gerek geldiğinde de ortaya taklağı bilmez olan ödülleri geçer. Mesela Ukrayna'nın üstçüğü olan saylav alan yolu görkü diye de. Ötürüm Ukrayna milleti bu da atları düşünüyor. Ödüm saylav alan yolum doğru. Vatançılık nemelerim oyanıptır. Orsun kıyalak o patigizm nemeti yok da. Onun bir adamlarda motivasyon olmalı. O sen gol attığında yaşamak için Ukrayna'nın hem motiv gol bilsin. Yani şu da akliyetini yok. Kantin matbuatın 50 kilometre eylak çıkanda görüntü dura. O ne eylak motivasyon ile yaşamalılar. Ödem ortadan ehli ekonomikada gadı bilen nevtin ingetin üstünde oturunda başka öndüren vaadi alıp nemeder yalak nemeder. O tokoy var, ontu var, buntu var. Demece teri teknolojiden ütkoş. Yarak çıkarayan diye mesela yarağa uç olması hiç kime gerek geldi. Son için şu uçlar demet görülür de. Yani yine de Ukrayna bir hepte çıdap bildi. Ortaya Krim'e verir. Lugansk'ın, Donetsk'ın allip verir öyle. Berip
halat bolup bilse doğru bolur. Demek olur ne taklap bilecek. Şu an şu Lugansk bilen demeni Donetsk demeni iqtisadi nemede taklap bilen o. Taklap bilen ýaly iqtisadiyet yok. O bulun iqtisadi analizlere ütköşük. Şu devlet bolsa bolýandyr diýe, gaz bolsa bolýandyr diýe. Şol şarik bilen demedi. Ýokurda koturunno. Ortadan için akıllı adamlar gatken o dünýede olur. Yol entekler bolmaly. Mafya döwlet, ýalak döwlet, yani düşünjelerim şonda alakda. Sapara 2 san sonra var. Arada kendaşlaşmaga bereyin. Ukrainadan bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Biz näme etmeli diýip sorapdyr. Ukrainada Türkmenistan tarapyna ýüz tutanda da öz başyňyzyň çäresini özüňiz seredin diýip jogap berdi diýen ýaly. Bilmedim, belki hiç telefondan açanlardır olur. Onun ýaly jogap bermez diýen. Kemine ýeke ortadan içindäki näme Ukrainaň içindäki türkmen nämeler däl, daşyna Türkiýede ýa-da başga ýerlerde gelip görün türkmenler bardyr. Düşmanyň bellidir. Bizim ata-baba düşmanymyz şolar. Borsdur. Ben oýuran dadyny, Putiniň meni oýuran dadynyň nemesini dillendirýänler. Ödüm Ukraina hökümeti çağırıp otur. Grup bolun, atriat kurun, yarım tutup bilýänler bolsa. Ana, barın görüşüp. O ýöňde adam şekiline getirersiniz. İnsanlyk nämedigini düşünýärsiňiz. Ölüm galyma bolup biler. Ýöne bir ýyldan soň ölmeli, soň adam bolup ölýärsiňiz. Angliýa bilen näme Gollandiýa ruhsat beripdir meýletin gitmek isleýänler bar bolsa. Söwüşe gidip bilersiňiz diýip vatandaşlaryna bildiripdir. Soň ýene bir sora bar Sapara. Indi bu wakadan soň diýe, Mahmud diýip ýyldaşmy soraýar. Gurbanulla näme bolar diýe. Gurbanuly Putiniň nemesinden bahmy tordy, Gurbanuly tordy. Öň gutardan. 10-njy martdan soň Gurbanulyň ýok. O saýlaw geçirip bilmeýär, bu saýlaw geçirden onu bilmeýän orada ne düşünýär? Sen ýanky Putiniň saýlaw geçirşýalak, ýa Lukashenko'ň saýlaw geçirşýalak, biz o saýlawlardan ýirdik. Bu ähli postsovet demeti ýirdi sizde. Ular ýalak ýalan gyzlaryň demäňizden o sizin o bir ýanky ynanyr ýalak ýeke adamdy ýok. Ýeke. O ýeke Gurbanulyň kom da beýleklerini köp jurnalak. Lukashenko düýün ben o koşul ýiberjekkä, nemetjekkä, koşulşam ýok diýip otyp bomba ýardyr ýa. Rakety atdy. Putin eng soň gününe çendi girem ýok diýär. Girem ýok, bir de uş gerek gelýär. Öde bir ýyllap taýinlanan dadyny. Gözüňe seredip ýalyn tönýärdir. Ona başarban bilen okda. Halk ondan korkup şulary onan çokunmalymış. Sen korkup bilen çokundurarsyň, görün ýöne senden korkmajak durup käme. Ol bir göz ýanky nemelerini seredin oklar. Bular ýaly ulu döwletiň başyna, ine bir adamlyk döwletden betbarçylygy durşy. Kim bolsun o Putin bolsun, o Ivanov Petrov bolsun, o tapawdy ýokdur ýa-da Berdimuhamedov bolsun. Bir adamlyk döwletden demeti nasyonallyk ykbaly tuturýandyr. Millet tuturýandyr. Ýurdy bitýändir. Biron oğurlany bolyn ortat gene 10-15 ýyllar. Şu bunu demilitarizasiýa edip o yaraglaryny ýa atym yaraglaryny ýok edip demedi. O mene beýlek milletler ýalak millet bolup ýaşajak diýip nemedip bilseler, şo ýola düşüp bilseler, ort millet galyp biler. Bolmasa orsun 70% başka millet. Menim pikirimçe Sapara bu sanksiyadan urşay
yeňip bilmeýär, uruşy ýitirýärler, yeňilýärler. Soň o ýa-da Ýewropa ýa-da NATO bilen sol oturmaly bolýarlar. Näme? O taýda da ýa-da atomly nemeleriň hemmejesini sökýän, ýok edýän. Ondan soň sanksiýalar aýrýas ýuwaş-ýuwaşdan diýip bir gol çekişermikän diýen. Olaryň soňuny şoňa ýaly getirerler. Ay toğun bu ne hilek demekte de şu ne ort milletine, ne ort devletine, ne ort halkına gowdat bolmutda kemine ne biz olar bilen düşmançylygymyz da ýok, nemämiz de ýok. Onun ýöne beýleki milleti pet görmeklik, özüni pet görmeklik, ne Türkmenistan ortaýadyň bir ýa-da bir guberneti alak, ýa-da çokça haklı, yani çokça statuslu diýene. Şu status berilen bir yani guberniyeti Türkmenistan. Buna günnede o matbaa var görüm. Siz yüzünde aýdyp böler. Bunu binamız Türkmen görmedik, eşitmedik gurk gebiyede. Yani özlüğüm şol täzigem şol çurku diýerler. Yani şol eşdiýäňim, men ne eşdiýäňim şol. Günne diýip böler, götüme de eşek ýaly işletip böler. Manysyny aýdyp berim, belki soňky ýaşlar bilýän däldir onu. Çurku diýmek şol ýetikden milletler var Sibirdäki. O çurku diýmek, töňe diýmek, nadan diýmek. O senden o ýa-da ýygyşyrwan bir onu. Onu ýöne matbaanyň içinde milletli kassa barandy ýüzüňe teredip aýdýardyr. Erkek aýaly tapap ýok. Bunu näme bilmedik tren bolup demediýäň. Ýöne jellatyňy da aşyk bolup, omurş görünüňiz kenne. Men diýjek adym ýok. Erkim özüne jogap berýär diýär bu buraya. O indi şolara näme bolmaly? Bundan soň sapara ýurt ýütkejek deme, sonra. Olar bilen işimiz ýok. Olar ýöňe bombol beren orada bombolmalarını dowam ederler. Şu taýda kul bolar, han bolar. Ýöne Türkmenistan üýtger. Ýöne şondadan bir näme işler geçirilmeli. Ommaranlarynyň hasagyny bermelidir abylar. Onu yine 50.000 sany odan depede, türmede ýa-da türmelerde diýelim. 50.000 adamyň öldürilmegi. Bunun yine ommaranmak da, onun hasagyny kemine sen men toruňa düşünmändim. O Gurban Gullun, Gurban Gullun ya şuňa men beşlen hata barada ýa-da hatap bermeli var. O adamlar ne owan bilen ortaýa yani tabii etmemesi uçtu da 10 ýyl şoň içinde. Gatul töwüş 10 ýyllyk owan töwüşi hemmekşe bilýär, dünýä bilýär. Şo taýda ölüniň tany 15.000 ýeten okda 14.000 plançadan. Böyle Türkmenistan'ın türmesini öldürülen 50.000'den geçiydi. Bu atları dengeştirip görüp bilen yok. O neyem çünkü şu atları görüp bilen yok. Düşünüp bilen yok. Neyem hayvan mı? Ya da gelip görün tentek mi? Şu ölen bitenlen hotlarlarını değiştirmeye aydıyan da adım. Neyem şu atları aklın bir yetin yok. Bolyan da adı. Her maşkalan içinde bara şundan pida. Sapara ina gaty go bir kommentary geldi de hazır men. Edil şu aýdýan zadyňyzyň başga bir görnüşi. Okap bereň. O Recep diýen bir ýerleşimiz ýazýar. Ben hayran galýan. O şol Kiýewde galan 6.000 studentin 12.000 ata-enesi bar diýen. Näme üçin Aşgabatda prezidente çykyp o Raşit Meredow meclis, kabinet we öňüne gelip diýär. O hiç bir näme beren ok diýär. Reaksiýa beren ok diýär. Çağalary belki öljek. Ýöne ýer ölüp gitjek belki. Hemmejes bir nemede galýa diýeli köpçülikleýin galýa da.
umum yaşayış, opşit diye. O. Ma bir sahne bulma düşse gidiyor o tayda o. Demek ki 200-300'e. o kemine ne Yine bir yankı türme aylık meselesine benzer işte. meňzeşliginden berwet şu adamlar men çağan diye bolun ýöne sen dilim bilen diýen o ýüregiň bilen diýip bilen ok diýmek çağa senki derler dogrup taşlan ben hosarlyk edem ok diýmek o siz öz çağaňda da düşmanla düşman bolmadan dosta diýip boljak gelle ýakyn hosara diýip boljak gelle. O tibyala hosar bolunun bolman geçtiğini bilýändir şu çağalar. Diýmeli de hakları vardır. O bärde biz gorkýas, näme diýäs diýlen bir ýani öňlerine bir bahana nemedikdirler de yalan hembeti. Yalan özüňiz bir gaýrat, bir namyt o tibyalakyn o çağatı bolunun bu dünýä iýilmediňem ýagşym karýan. O hakikatdan hem şeyler. Şu yankı aýdýan nämäňiz işiň beýleki bir ölçegi. Gorkýan diýe, näme üçin gorkýan diýip sorasa, ay aňyrda enem atam bar diýe ýa-da çağalarym otayda diýe. O ikisi bir-birine münasip onda näme bolsa şo bolsun diýenler. Bular ýalak deme. O bulon ýerine taparaga 70 ýaşynda o şolary azat edip bermelimiş. Ya da kenine o biz näme sizin bergimiz barmy, sizin çağalaryňyz bir ýatadyk mı? Ya biz sizin yeneňiz ataňyz mı? O mesela şeyde seyretip görüňe. O näme üçin bir ýeri edip bermeli sizin hödüýürini görmeli. O beýle de bir düşünje bor eken keminim. Menem hayran galýan. Gorkýan diýe, näme üçin gorkýan diýse çağalarym bar diýe. Ben gorkman, o kellämi eteňime talyp, şuloň çağalaryny men kömek etmeli işte. Olaram şo hödüýürini görmeli işte. Bu näýlek düşünje? Haýwanda da ýok bular ýalak düşünje. Yo yalan, gorkýanam yalan. Ol çağalarym bar diýýänem aslında boş, arkasında zaty ýok. Ne pikirlenip görüň. Nämeden bolýar? Bunu özleri we bilýärden ok, sapara ýene aýlanyp gelsek ýene şu Orsa gelýärse. Ors o türkmeni şonuň ýaly programlapdyr. O deme bolsa, o siyasi bir mesele çıksa ya da öz azatlygyna değişli, özüň azat etme mesele değişli bir iş çıksa, şonda gorkýan diýmeli, goşulma diýmeli. Asuda asmanymyz bar, näme etjek goşulma diýär-de. Ýöne asuda asmanyň aşagynda 50.000 sany adam ölüpdir. Urşda ölen okda. Ýani owan ors urşunda da 3 hette denimken şu urşda owan urşunu ölönün 3 hette ken ýöne paragat döwrüni türmäň içinden öz elim bilen öldürülen adamyň kany. Biz onuň öýde iň bir skrom demesini alýar. Bolmasa türmeden çıkıp 3 aýyň içinde ölönüň sany 6 aýyň içinde ölönüň sany goşsaň Hudaý taklasyn. 100.000 dönem geçip gider. Onuň ýeke ol ölen ýitenem der. Şolardan entek doğmadyk, dünýä iýilmedik çağlar var. O tozan, dargan, maşgalalar var. Bu tragediýaň aňyrtynyň çüňlügini siz düşünüp bileňiz ok. O sizin beýniňizde alany o gudatlary. O hakikatyň azydygyny men 2 ýyl mundan öň aýtdym da. Bu hakikatlary siz isleseňizem, islemeseňizem ýüzleşmeli bolursunuz. O şuň bilen ýüzleşmän sizin bir ädim, ýeki ädim öňe gitmäňiz ýokdur, eşede ýetmäňiz de mümkin nädir. O Allah Taala da ruza da bermesidir. O bular ýalak bir perway jannary, onuň adam typatynda. Ýaşamasyny hiç kim isleýän näme O näýle sen hiç sada jogap bermän, iyi biçip o sıçıp gelip görmeli tolup. O bular ýalak durmuş dünýäň ýiletinde var. Hiç sada da ýani jogap gerçiligim ýok. Çağaňa da jogap gerçiligim ýok.
Şu terbiyetine de, bilimine, ilimine de, hünerine de. Çok hünerli çağacıklar var da. Şöyle hem ecetin günahkarı yeni tatasıdır. O günahı duyan oklarım. Duymak üstlen oklar. Şulatları yağatla diyen golün bir de düşman yalık terediyor. Teredik geçin. Siz bilen ben yamaşkan çağa yatacak korkların adam değerler. O men aytmadan bunu size aytıp bileceği adam yok kanını göreme o tekme. Onu gön yüzün daydiyan. Haytı kulağını bilen eşleyen oradan eşit vermelisin. O katı orayan oradan katı yerde oturur. O sizin tüyrenin ben burun şuun aydamı oğam. Tüyremedik oradan şuları yalakta yüz vermez. Mümkünüm derler. Hakikat şudur. Ors sebep bolup bilýär da, yani sebep yani yine Ukraina'da sebep bolup bilen nokta ors yine o tarafa seyretmeli. Ukraina yine çüremedi. Yani Orta Asya çüredi. Ölteğim koruyacak diye de. O güçlülüğüne biliyet diye. O. Yani yurdumuzu koruyacak diye. O şon deyip biliyor. Şon içinde millet bollu da. Biz şonam deyip bilem de o. Ör boyumda durup ben Türkmenim deyip bilem de o da. O bir topar binamı bir yeri uyuşuran yalak demettirler. Bunun düğünde bardaklar var o biraz iyi de gitmeli. Tarihe deretmeliler. Son yine şu ýagdaýda günäni bir atýarlardy. Yine agzy ber däl bizim halkymız ýene bir zat diýärdi. Men agzy berli bir düşündirip bereň sapara. Yine çörek alın, gelin çörek alın, agzy ber bolup çörek alın diýip gyýryp duran birini gördüňizmi? Ýa-da gelin hawa maşin ulanyň, maşin sürüň, o ýoluňuz, o gaty çalyp näme dersiniz, ýoluňuz geçersiniz. Şoňa agzy ber bolup o maşina alalım diýip gyýryp durany gördüňizmi? Ýok da sapara. Inde agzy berlige näme üçin çağırylýar? Yalan bir zat bolsa çağırylýar agzy berlige, birleşmäne. Yalanyň daşyna o hiç kim gelmeýänligi üçin soň agzy berlik propagandasyny etmeli sen çağırmaly. Biz näme üçin şu wagtda çel agzy berlik o üçin ýa-da bir zat diýip gyýryp o gelin birleşin diýip çağıramyz. Ýoksa yalan iş edemzok. O bolşy ýalak. O görkezip bolýas. İş bu öyle birleştiriyor adamları iş. Edefin eleyen bolsa. O şu işe düşünmeýärler separasiýa bizim ildeşlerimiz işin nähil alyp barylýany bilmeýärse işi bir adam etmeýär. İş edilen wagtda işin belli möçberlerini, böleklerini belli adamlar edýär. İň netijede de iň soňunda şol işi 5 adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam eçelli o birleşip edip bilýär. Yani birleşme diýilende ýene şu taýda bolýar. Ýöne o çörek alıp gelin agzy ýurop çörek alalyň diýip bir gyýryp beren birini gördüňizmi? Ýöne barýar şu taýda adamlar çörek almana. Çörek nowatlaryny göreňiz okmy Türkmenistanyň içinde? Bir giden çörek nowatlary bar. Yine şu agzy berlik sözüne ildeşler ulanmaň, onun tarihi var. Yine komünist näme gurulandan soň, komünist Russiýa gurulandan soň beýleki öz täsirini aşaňdaky respublikalar diýeli. Şolar hem o yalan da yine özlere yalana inandy. Soň beýlekler hem yalana inandyrmak üçin her respublikanyň konstitusiýasynyň başynda gelin birleşin diye. Proletarlar, dünýäň proletarlary birleşin diye. Birleşin diye. Yalan olan için o şoňa birleşin diýip çağırmaly. O zat bolsa hiç kim o çağırmana gerek ýok. Yani çörek almana agzy bolup çörek alalyň diýip gyýryp beren adam gördüňizmi? Yani akıl almaz bu zat. Düşüneri aldy sapara. Buna birleşlerimiz gatykam ulanýar. Yine ors etdirýär, orsun täsiri bilen bolýar diýdi ýa. Yine şu zatlar yine agzy ýür bolmak o sözem şu orsun nemesindendir. Ýoksa Ýewropada agzy ýür bolalyň diýip gyýryp beren bir neme men görmedim ýa kitaplarda da okumadım. Yine agzy ýür bolup Fransuz rewolýusiýasyny geçirdiler diýip. Bu daşından neme gaty gülkünçdür. Ulan gyýryp çağırıp nemedik görüşü.
Yine ben 10-15 minut bundan misal getirip verdim de adamlar ne o ödü yürekten birleşip bir yerler. Yine Ukrayna koyup yeni yerlerde. Her şehirde ne men olsa kemiğine yattan şu Litvan televizyonlarında o 4-5 günden ver şunu bir yerlerde. Ulul nemeler var tereden bir aşağına sıyırkalarını koyuyor. Yani şunu hükümet demeden yok. Şunu adamlar gelin birleşin kömek edelim deyip kıyırıp görünüm yok. Yürekten adamlar öd nemeler. Öd nemeti bilen. Yani ben çoğu diri şayet yani İrden Trump'da ben Türkmen ben belki de gitmezdim. O çağlar Irak var yani ben şu tak yakıp var ya onun geline o bizim yakdeli bir o var koş oğlum artık bu nemeleri yığınap o bir tane kaliteli yakıp o öden bardık o açıl. Sonra hiç kim vurunan yok. Halkın ödü vurunuyor. Ödü. Cemiyetin ödü. O birleşim bir kıyırıp görünüm yok. İş birleştiriyendir. O da yani yüreğimden netin nemen bile ne diyen batlar. O tem sırtın kıyışık olup o koltuğun aşağında kerpiçin olup sen birleşelik kıyıranın bile o sen kimdin ne bilen adamlara düğünden oluyorsun elinde. Bilmeyen adamların bilen çayağında olur. O bilen son o tavırlar. Onu belirtiyorsunuz, görüyorsunuz. O yani bir diktaturan yani haşar otudur. Çayır değil ya da. Haşar otu o diktaturan öyle bir tütün yalak olup duran olsa şu taşının sonunun yemeyen imitleyen haşar otu var da. O da katı kendir. O biz 30 yıl yaşadık. Ondan 70 yılını biliyette. O deme hem meyrik yayrak gitti de. Onun içinden sağdım neme yukarı çıkmadan katı kıyındır. O çıkayanın üstüne topuluşuna görüntümüz. Yani şu yıkıtlığın üstüne o nerelerde nemeler değilmedi. O şu adım atılış yatanlar kendidir. Yani şu çayırlar, onun köprüsü çayır yani kaşar ottuğunu bilen o önümlü ot kanlayanlar. Yine yine bir neme vardı. Başka da kayan yerde eşittim. Ne Murat Bäşimov diye. Ben bu bir yerde gördüm hava düşüncesi, ors düşünceli bir komentarlar yazıyor. O katı görmese tanıyanım için aydan şu taydan. Putin öz yerini korumak için hakkı yok mu diye de Putin'in öz yerlik bir zat yok. O yine gurrun vereyin yani Kırım'ı gurrun vereli. Yine Kırım'ı diye Gorbaçov o Ukraynalara verdi gitti diye de ondan ön bizimki diye. Ondan öňem sizinki değil. Ondan öňem Ukraynaların kıtı ýöne Ukraynalardan hem Osmanly'nyň kıtı. Onda Türkler hem gidip eýe çıksın Kırım'a. O Türkler hazır gitse Kara Dengizde göne bir saatte gäm bilen warp bolýar. Kırım bizimki diýsin ha şu wagt güýjem ýetdi Almana Kırım'a orsun elinden. O näçe yüzyıllap Osmanly'nyň elinde durdy o taýda. Kırım Tatarlary ýaşaýardy. Şu Kırım Tatarlarının hem mejesine otla yüklep basıp göçürüp o yankı konslagerlerde çüretmedim bu. Orsun yermiş. Yeme Kavkadalık gör, yüdüllap Kavkada uruşup da Kavkada kırılıp yok olup giden milletler var. Atlardan milyen nelsin köpütün. O bu orsun vahşilığını, bunlar tarihini biraz spaylap demet üstünü yapan soňlar o geç gidendir o diýär. Spaylam yapan ok Murat Putin'in ağzından öğreniyor tarihi şonun için. Yani şu Murat Bäşimov diýen git kitaplardan oku, başka bir yerlerden hem oku. Putin belki sana tarih gurrun berýän däldir, arzuwuny gurrun berýändir. Kemine ben ähli şu Kara Deniz boyunda gulluk ettim de. Şu Kara Deniz'in Kavkazı hemme yerini gezdim de, etker bolup gezdim. Onun soň birinji almaly kän gitdim. Şu taýda yitik giden milletler vardı. Yitik giden milletler var. Ödüm genosid edip ýöne kırılan yani kaçık kutularını yani Türkiye'de şu wagt köp ağırlıklar nemesi vardır. Çerkezlerinden adıklarına çenli.
Soçun ne şu at soçun yeri vardır. Şu tayın orsun yeri. Şu tayda millet yaşayar. No. O tuapse diye atlarım şunu alaktır. Mağrı diye ortada yoktur. Eşek banağım yoktur. Son ütköden nemeti yani täze patyoluktur atını ütkötmeden. Aşı näme dip şol ýalaga attır, hemmeje. Tuapse. O. Ben şurada ikil ullu ettim de. İnşallah o Day ors mu? takladım. Yani şu milletler ors Yok. değil mi? Yok. Aa. O bu yani şu imperiyan şolur ýaly häsiýeti vardır. Onun sen karar nemeder, onun seni öğünü çokup börün ediyor da. Onun ne hedve diyorlar, ne onun formülası vardır. Ne kitaplarda Kramp'ın nemetini gördük de. Kramp'tan onun başka Kramp'ın önünde adamlar vardır. Onun yani bulurda doğusam olan nokta. Yani sen dost mu kan deyip yüreğinden şuların dostluğunu ediyen de. Yine Kramp'tan onun tip vardı. Yine şolun yanına bile içişip, oturuşup, turuşup, gülüşüp, oynaşıp görün, şolun dostlar var, Türkmen oğlanlar. Biremden ineyim, ıklayım diye. Şolun her bir tanıyar. Açır soğunlar nemetine çenin. Bir stolun başını çöreğe miyilendir, nemedilendir. Şolları kırıp biliyede. Tevavi şuları yok etmeden bulun demeti geçen nokta. Onun şu kitaplarını şunun elinden geçiyor. Mektepteki o çağın beynine vermeli iyim vardır. Beyni adamla kıyalak iyimlen durmadır. O iyimem bilgidir, bilimdir, okudur, kinodur, tiyatrdır, aydındır, sağdır, sungottur, sporttur, yani şoňa meňde statlar. Ben şu datlan menüsini Kramp'lar ýazýar. Onan matan galdyrın kitabyny hemmejetin nemetinde vardır. Ýydarlasaňyz çykar. Şoň içine ine yani kol aýdyp görün rol var. Goşguýadan bolup görün. Gurban ulu mu? Yok, bir gyýyz var. Neme mi? Cemal Saparova mı? Neme mi? Yok, şam okunma näme we dip okuw mektebiniň içinde şonuň goşgularyny tally dip mollum arda edip görün. Ay şonun adı uğrasın. Yadıma düşmedi. Dilimin ucunda. Aydarlar ne demedi bilenler vardır. Ne şolor ýalykin kitabyny şoň nemen okuw programmasynyň içinde kim talýar? Gözel çağıly bolmaly. Ne nemeler talýar? Ne sizin yani beyniňiziň menüsini çağılaňyzdan şular nemet ýetişdirýär. Bu imperiýalar ýek ors imperiýasy beýle däldir. Britaniýalar hem şonu alakdy. Ne o wagtlardan mysal getirip bereli. 116 sanak medrese o gurup durlar. O şonu hemmeje Türkmen okuyanlar. O näme medrese, näme mektep denen medrese. Bir toro. O şu medreseden iýerlap başlarsyň bolýan. O Hindistan'dan bir yerden, onun mağarasından Britanya'nın nemesi çıkar. O finansiyizini şeyle geliyedi, Ankara'da. Hem şu ne diyorlar? İnni, o vantanın içine alıp görün. Şu medrese yani, bir millete okudum şu medreselerde. Yönü aptalına. Başka bir neme bölümü. O dünýäwi mektep nemelerine ilim bilim berin. 50-60 ýyldan şu medresedekiler şolun hyzmatyna gelip gören adamlar var. Ana edilýän oýunlar şodur. O Türkmenistan näme üçin o wantany mektep guranok.
O wanın teriheti bilen o ya da İran'ın teriheti bilen teriheti davamız yok. O urşun yani kazanılan urş hiç vakit yani teriheti yarıp urş edip alınan nedir? Akıl ülüne alınandır. O şu taykılın bilim yetirten teriheti öyle açılır. Dünyavi kâr hüner betlek adam olup yetişir yalak bilim bilgi alır yalak şert görüdön son yani terhetlen öyle açılandır. Terhet ediyenem cehalettir. O cehalet bilen o bilgili adamın tapavudunu ben görkü nemedeyin yeni de bir tapar şu durmuştan nutku getireyim. Yine bilgili insan yani Pribaltika bilen Ukrayna arasında terhet var. O arasında Belarusya'da da var. Polşa var. O ödem urç gidip bir o tayda. Şu taydaki halk yani terheti bozdum deyip o atıp ayağını mayıp edip o 25 yıl türmeye basıp gören okulur. Ödleri maşin o kömök deyip kapısına öydürünü getirip nemedik ki diyedir de düşürüp. O iyice işeceklerine çendir. Yani nemelerine şeyde bir kurama sürükle diyorlar kemiğine. O aklın hayranla. Şu 3 günü yeri yalak yani neme ırdak yayınla. Yani iyimit sunka şunun içinde tuşon kosu çöreği nemesi. Hemen şu 3 güne yeter yalak edip nemediktirler. Milyonlarca paket. Yine şunu düşünceli adamlar ediyor şunu. Bilgili yani medrese okumadık adamlar ediyor. Şoları siz kapır diyeniz, dinsiz diyeniz. Ben siz yalak dinli olanına, şoları yalak dinsiz olanı tercih eder gözüme. Şunu taylamalı olsun. Siz olsa ne Türkmenistan'ına görürge de otuyorsa, o İran serhedinine näçe tanak öz vatandaşı bula Ukrayna bilen Pribalt dine meňdeşlerle olur Katolik olur Hristiyan Ortodoks öz milletinizden nemen atıp maýyp edip ömürü koydurup gördünüz 25 ýyl ýetjekdir. Mine cehalet bilen yani bilgiň arasyna tapawut. O sapara. Umuma. Bizim Türkmen buloriyalak kurunu halayanlardır bilyen ben kendine. Kulaklarına da hoş yakmayanlardan bilyen. Yok sapara halayan olmalı 350'nin üstünde göreyen adam var. Halayan olmalı. Ya düşnüklü de indi yuvaş-yuvaştan sapara bizim baba arkada güýçlerin bardığını bilýärdik ýöne. Bu işin içine girenden soň yuvaş-yuvaş has anyk görür ýa-da. Arkada güýjüň bardygyny, möçüörüne nähili işleýändigini. O indi şu at bizim hawa güýjümizin yetip yetmejegini şu at hasap edip çykaryp bilýärdi. Akyl bilen ýa-da izgiderlik bilen edilse bu zatlar çözülýän eken indi. Ýa-da Gurban ulynyň ýagdaý agyr da bundan soň halas edişi hem ýok. Iň azyndan Putina bil baglaýardy bular. Indi Putin hem ýok. Indi Putin ýok bolan üçin biz indi ýyldaşlarymyza duýurmalyda. Bizim esasy ayağımıza askınjak bolup duran zat ine ýyldaşlarymyzyň köpçülik düşünmeýär, gorkýar ýene bir zat. Haçan ýollar açylar diýip soraýar ýene aýlap gelip soň ýollaryň ýapykdygynyň nämedendigine düşünseň açylar diýip aýdýardy. Olam neme Kur'an-ı Kerimden ayetler getirýän ýalap bolýan bolmaly, düşünen ok. Gynansak da o soran ok. Näme diýmek isledin diýip o şonam sorap bilen ok. Şo derejede akyl uyuşupdyr. Akyl ýatypdyr.
Indi şol akıl hawa ýuwaş oýanyp başlady. Ol aýry bir mesele. Ya, Demek 130 ýyllyk owa çöýredilen bir milletin akly ýani nähil ile birden garaşlandan oýanmasa, has çalt oýanýar. O tarap aýry bir mesele. birden oýanmasa maňsat däldir, oňa da düşünýäs. Ýöne indi bundan soň tezleşmeli biz köp wagtdan bäri taýýar ýyldaşymyz guruju mejlis hakynda sorap durdy. Guruju mejlis işini biz öňden bäri aýdyp gelýäs da bilmedim ünüs berdilermi bermedilermi ýöne indi şol işe girip başlajak. Ve gaty köp zat üýtgejek de siyasi tarapdan esasen üýtgejek zatlar. Ýöne halk köpçüligi siyasi meseleni kontrol edip bilmeýär köp ýagdaýda. Siyasi meseleni kontrol etjek elmudama ine siyasi partiýalara berilýändir. Misal üçin ýöne Türkmenistanda olam ýok, ýöne biz şol siyasi partiýanyň has ýokarsynda etjek bolýas. Şo zadyň hem altyapysyny göredýäs, hem siýasatyny gurýas. Ýöne halkymyzyň şo siýasata biraz aýak nemetmeli, aýagyny deň getirmeli. Ayak uydurmaly ýani. Ayak uydurmalı. Yani şol meselesi ine siz näçe o çaltlaşsanız ya da talaplarınız, siyasi talaplarınız artsa şonça da problemalar gaty çalt çözüler täze Türkmenistanyň gurulur. Gerek olsa bu tomusda yurdun içinde oluruz. Biz ertir diýseniz ertiren taýar bizim hemme zadymız. Ekrana çıkıp o gıýgyryp reklam edýän görem jok sebäp iş o yerinde özüne işte suud etse has gowy boljak. Göz değmesin häzirden aýdyp göz değdirip näme gerek mi? Biz 2 ay mundan Putin'i Ukraina üstüne çözjek mi Putin? Bir garaşmaly bolýar. Indi hem o size garaşyp ýörsen näçe wagtdan bäri. Demek Türkmen yani Türkmen näme gowurlýandygyny şu populist adamlar bilýän eken pul berjek diýerler de. O pulum gowurýan eken şu pul janyny alýan bulun hem emeti şu pul ekenne. Indi biz bunu edil pul berjege diýjek gelle o pul boldy da berjek gelle. O pul gazanmalydyr. O pul berilýän zat däldir. O kazanmadık pulun teňki däldir. Birinji ine ertir guruju mejlisiň kabul etjek nemesinden daşary aýdýanlar ertir neme saýlawlar nemeler boýunça bolar. Soňkullaryny ne Türkmenistana türmeliň yapylmaty. O içindäki adamlar hemme jeriň boşalmaty. Ine şo karar alınjakdyr. Ine şoňu siz hem moralny hem ruhy hemme taraplaryň taýin bolmasyn talap etmelisiňiz. Gerek bolsa aýak ýeremelilerine aýagam ýeremelisiňiz. O ýeliň daşyň aşagyna goýmaly ýerde el jagalyň daşyň aşagyna goýmalysyňyz. Ne bu da türmelerde ýatdan siziň hostarlaryňyz, dogunlaryňyz, dosýarlaryňyzdyr. O Türkmenistana Türkmen halkynyň nemetinden bular ýalak türme bolma jenaýetçisi bolaýanda da bolma haky ýokdur. Biz üçin gaty ullukan millet üçin utançlatdyr. 20-nji asyrda bu tip türmeler adam öldürüp ýörenem bolsa bu tip türmeler bolmalydyr. Onu kefeden diýetdi. Şu tuberkuloz nemesi vardır. Şoň ödüýeti. O galan wagşylara bir garadyr. Şoň üçin şu türmeler yapylmalydyr. O içinde adam öldürenem bolsa olaň ýörüýte saklanjak ýeri vardyr. Bu ýöne bular 50 000 adam öldüren daşynda gelipýär. Takda otur diýäňiz. Siz bir adam öldüreni gorkjakmy? Siz gorkan bolsaňyz 50 000 adamy öldürýänlerden gorkmaly. O jemgyýete hok power ýany bolsa şolardan awalmaly. Onuň siz deňeşdirip görüň. Siz bir ýanky millet käwirdatlary deňeşdirmäni hiç bir demägde gelen ok. Aklyňda gelen ok. O wan duruşy bilen 10 ýyl
bolun owan uruşu bilen dünya uruştu da o tayda. 15 bin adam ölýän bolsa, 50 bin ýöne parahat altın atırıňyzda. Kalkınış döwrüňizde ölüp bilýän bolsa, Diňe türmeleriň içinde diýip şonu bellep geçiň sapara. o diňe türmäň içinde. Şonam siz görmeýän bolsaňyz, siz ýani şikayetinizi kime getirjek? Nirek getirjek? Allah'ın günahkarlayalarda. Oh. Allah canım öz düzeder diye de şu günahkarlamak bolýar da. Şonuň ýaly bir din neme düşünjesi var illeşlerimizin. Sapara bu nemeler ýuwaş çözülýär. Bağçıklar. Indi bundan soň has başgaçarak döwür başlajak. Ýene ýanky illeşimiz o entegem. Mediada men şoňa bir jogap bermek isleýän sapara. Ukraina bilen Orsedyň arasynda bolup geçen zady tarih okasalar bilerlerdi de diýip ýazypdyr. Sen okan tarihin yeterlikdir. Yok, kitap okasa diye sapara. Men geçen şu kitap deyip görkezdiler de soň men hayran aldım, elime aldım. Soňra o haýsy tarapyndan açmalydygyny bilmedim. Soň okap bilmedim men o kitaby. Şonuň ýaly pikir edýäm bu ildeşimiz. Demek gep bärde kitapda tarihte de däldir. Ine aňlaşma diýip bir zat bardyr. O Düşünme. Yok, gol çekişýärdi. Ne terhetler, ne şutay benki, tutayım tenki diýip gol çekişýär. O ortaýa bir tarapdan Ukraina bir tarapdan. O golü näme üçin çekdi? Dawa diýen bolsa şowar etmerkeni. Ya gol çekmerler. Bulun golunu da bolunu. Valodyanın golunu da unutmadım. Valodi de başka neme vardı? Helmesen Valodi şularyň sapara. Celle awalarynda Valodi bolýar şular. Onu dünyada hiç bir anlaşma diýilen dada anılmalar diýilen neme orta çykyrýar da şey. Onun Ukraina eline atımlı yara vardı. Gördüm ortadan bir de kendi o dünyada 3. kuvveti tanı oyuncu. O şonu yoğet o bir de garant dip şey yoğettirdiler de. O şu nemeti bağ olsa yani Putin cınk edip bilir mi? Yani bu yeke berde de duracak da bu işli olsa. Yine şu an Ukrayna o elini aldırtan men teslim değil de. O Putin durur ötken Pribaltika namalar. O Moldaviyan neyme diye Dnepr nemetine Pridnestrovya diye. Şu taylak kendi. Onu beyleklere davet etmeli. Bunu bir yer tabii misal için Krivallı'dan durmadı. Bu Lugansk, Donetsk gerek oldu. Onunla da durmadı. Kiyif gerek. Bu gerekliliğinden de Öd halkına da seyredip bir nokta. Yani sen ne isteşim yalak yaşarsın diye de demesin. Sen kim diyelen sonra orta oyun okur. Şunun. Sen kim? O sen bu atımlı bomban bağ olunu bilen. Sen bilen hükman. Senin alak yaşamadığıyla datıyor var. O sen atımlı bomban vardan nem beyleklik bolmalılar. Lerin sonra onu orta çıkar. Bu oraya oyun edip başlatılır. Onun her devlet atımlı bomba edilmeli var. Bir del yüzler çık. O sen demeyende sen gepini çekecek. Öyle demek ki. Ona yol vermeliler. Tam ne şu bahane bilen o ortaya demilitarize etmeliler. Ya bolýar, o görünüp dur bolýar. Şöyle edip başladı dünya dönemedir. Atım bombalar bak. Ulan. Ne 3. Cahan uruşu oldu.
Dördüncü Cahan Uruşu'nu çarşak bilen etmeli ordu. Yani çopun tayak bilen yani daşlap o dördüncü Cahan Uruşu ile olmalı. Ve bundan sonra yaşayış olmalı elle. O bıraksa başka yetek sanak devlette atım bomba var. Yani olur atıp yetişmedi diye. Ay, onların atom bombasını havada vurmayacaklar ne garantisi var mı? Atom bombanı hava attın, hava barıp yerine düşecek mi? O koranması var ya o yurtların. Ay buların nemesi şol siyasatı, başkaça siyaset edip bile nokta. Korkuzup ne aydiyalar hossarların korkuzu ya deyip şol neme de. Yok işte Türkmenistan'ın türmesini alıp görün. Şu taydak sistemi vardır. İşleş sistemi. Amon, korkuzup amon ne orşedimiz nemesi şu başka iş zaten. Şoğumur beyle kırak yani devlet şekline formatı. O beylik bir aşap forma da. Adam 60-70 yıl yaşayan ömrünü. O da şunu alıp Samsun'un aşağına o görüp demetecek oradan bu yaşayışın. Ağına sen ne yarak. Nemede şön yaldı yerlerde en sonunda sapara. Son yine de bir kızıklı vaka var yine ne menem ayıp geçer sapara yine Xitay köp adam o Xitay ortadan bir stratejik bir işbirlikçisi alıp görülýär. Yani sanksiyalardan soň Xitayam finans tarapyndan uzaklaşıp başlapdyr. Dün okudum ben bir haber neme ekonomistin nemesinde var diýýär. Kendine yanlış hareketin taraftarı dine tamtık bolup bilýändir ya da tamtık yolbaşçılar. Yanlış hareketin taraftarı bolmayan nedir? Putin eden hareketi gat yanlış. İntihanlık nemesinde yanlış. Ödüne de yanlış. Delil, milletine de, yurduna da delil. O dünya da şunlarla. Bu realak hareketten utyan adam yok da. Utyan nihayet bir halkı birleştirip bildi de. O kâte urbet bakçılığı birleştiriyor da. İş yine şu zat iş de. O şoň üçin o Xitaylar o tamty adamlar derler. Görün o. Ne Şweýetden tapar görýän bolsa, ol gospojum Xitay görmeýändir öýdýän şular. O udokdakylan rawetkeler aýyp oturýar. Amerika ýöňünden aýtdylar da. Bir de Amerikalardan ýöň aýtdyk. Kemiden de şaýat. Yani ekranın ağırtında dinleyenler hem de şayet. Şu boljok dağıtları. Ve bunlar kuşta atan üstüne oyundan neyme boşluklarını görüp oturuyor. O sonun neyle borcunu görüp oturuyor. Entek yine de Ukraynalılar şular bir de katı yakınlıp adam karşılığı ediyorlardı. Şular entek güzelep koşunu köprek içine salıp o anırtını yapsan, şu lojistikasını götürüp bilen yok. Ödleri, yani bir hepteden son seninle çörek bile başlarla tallattılar. O akıl teknikasından, yani metalovedin bulunduğun bir peyda, forması yer sürürsün tanklarına. Ne bulun, nefti şu at, yani muhtemelen vardan çiğnev. O şoň üstünde de oturan iqtisadiyetler var. Onu bu reallik urşun edip götürsün. Bugün 36 saniye Rus nemelerine, uçarlarına, aeroportlarını yaptırdılar. Uçan ok da indi. O samalyotlar näme etmeli indi? Nire uçsun? Xitay'a mı uçsun bular? Xitay'a da näme için uçsun? Ähli dünya karşı. Hareket yanlış. Kemine o bunu Bäfidin üçin bollap bolany. Yok. O Swift yapılanı hem bekşi deler görüyor da. İki taraplayın görüyor yani. Beyleklere öz arasında aratnaşık edip düzeder bunu yani. Putin niri. Kim bilen aratnaşık edecek ondan sonra.
Yankı neme çelledipdirler de hayran kaldırdı Sapara. Kanada bilen Amerika'da Rus içkileri diye de alkol içkilerine Yo. qadağançılık getiripdirler. Satılmalı değil deyip. O Yığınaptırlar. kemine Türkmenistan'daki türme başlıkları ne emet diyelim. Hilebin dar içip gören türme başlıkları var. Olur Ha? olur şu an hiç zadam edip bilen oklar. Hem olorun üstünde de iş geçirilýär şu an giňişleýin. Yankı ama onların izarlan ya Sapara 2-3 sansının ada çıkıptır. Siz değişinizi becerdip görken 2-3 sansının adı çıkıp o yaşayan yerleri belli oldu. Indi bundan sonra o kerebin ucu çözüldü gidiyor. O telefon numarlarını o alan yerlerimiz var. Barlap o niredel yaşayalar. O emme zatları o ortaya çıkıp uğradı. Buların kaçacak yeri yok. Yine daşında yurdun içine entek girmenke buların haysi de şey girip çıkanı bilip bilen Onun olsak yine de bir zat kemine ne Türkmenistan'ın iyi çıkanaları vardır. no. Näçe tanıp devlette bilem o 50 mi 60 mı? Ne Türkmen ilçileri yani Orsun KGB'sinin o siyasi içeikatdır. Ya tabii Türkmenistan'ın ödü ortadan bir vilayet yalak demedi. Ne bu informasyada o spes turbolom yemelerine geçiyor. Ne bu da böyle onu tutuluyor da. Ne ortun uluyan demedi. No. Son hava bir soru var yollar haçan açılar ka diye Sapara diye. Siz cevap ver. O siz tayin olun yolu açık. O yolu açık. Siz tayinler. O bizim için yine ertir açılsa da tapavut yok. Yani yurdun içinde o giden bir neme kriz devam edip durka. Onu edip girmeli. İyin berkisi yollar açılsa deyip gurrun edilýärdi. Yani Türkmenistan'ın içine o daşına çıkan adamların hemmecesi izine gelmegi üçün 3,5 yıl gerekine hasap edýärdi. 3,5 yıl. Onun erwet tarapy yurdun içinde iş gücüne o neme münasip bolanmy diýilýär. Şu iş gücünü berjäh edip biljek adamlaryň sany gatas. Hemmecesi daşında biz yurda varan soňam şu daşyndaky adamlar gerek bize. Birinji nowatda şolar gerek. İş yani işe yaraýan ýaş düşünjeli diýeli bir tarapdan hem näme bolsa yurdun daşynda. Kâri hüneri var. O içindäki äser eden de kâri hüneri var. Bizim o arzu edýän neme idealymyza ýakyn däl ýöne şonda da yurdun içindäki bilen deňeşdiren de gowy da hana näme diýerler? Niýazow bundan gowuty diýip deňeşdirýärler. Şoňa meňzeş deňeşdirme etsek, Sapara o ildeşlerimizin ýolundan ýöresek, şo gowy bolýar. Şonuň ýaly ýagdaý ildeşler bize de gerek köpmän suratda daşyndakylaryň içine girmegi ýöne 3,5 ýyl diýärdi ine. Hiç içinden daşına çıkman ýagdaýynda. O kemine bitjekligini kendi inandırıcı değil. O belki badır yaşonun. Mene onu yani şu öz dememizin abunlarına ta nemi diyenler 18 bin oldu dem şu 18 bin ben işte. O siz şuna abone olmalı. Şu gepleşiklerini emetmen kollamalı yarandı. O onun tide tin biteceğinde 20 döneceğinde kimin anar? O size bir özüňizden bir iň bolmanda bir adacık Samimiyetsiz bir soru aslında. o garynjaň neme diýerler bir koşma. Son yine bir soru var. Belarusya hakkında ýatdan çıkardık hem sorum geldi Sapara Belarusya'da okuwçylardan gelýärdi.
Ama Belarusya barada o näme bolarka diýe, şo barada da aýdyp geçseniz diýe. SWIFT meselesi o taýada girecek sanksiýa SWIFT. O şu ortada näme giren bolsa Belarusya'da da giriyor. İkisi o näme meňdeş bolýar. Näme giren bolsa. Ine bu zatlar näme üçin bolýar diýip sorasaňyz, ine Putin girdi. O başlangıç sebepler var da, ýöne bunun asıl umumy suraty var. 21-nji asyrda post-sowet sindromdaklar galyp bilenok, ýaşap bilenok. Ýagny post-sowet sindrom näme? Ne ýa-ni daş döwregindäki dünýä değişli, ne de öňkü Sowyetlere, ýani SSR diýäňiz, SSR değişli. O ne häzirki dünýä goşulyşyp bilenok, ne de SSR'e gaýdyp gidip bilenok. Şo ýagdaýdaky döwletleriň hemmejesi ýykylyp täzeden düzgünleşmeli. Döwlet bolup bilse döwlet bolar, ýa bölünmeli bolsa bölünür, ýa-ni Orset bölünjek görünüp dur. Ýöne Belarus bölünmez. Olar täzeden gurular ýene-de. Täze düşünje. Ondan soň görbereriz. Şol bir nemede post-sowet diýip ady tutulandan soň ýa-ni Orta Aziýada şonuň içinde. Orta Aziýada da galyp bilmeýär. Eger bu gidiş bilen gitse, ýene şunu biz düzeltmesek, häzir täze Türkmenistan diýip orta atyldy, onu täze Türkmenistan diňe halas bolmak üçin däl. Halas bolandan soň o durmuşda galyp bilmek üçin gerek. Şu dünýäniň hataryna goşulyp o ýaşap dowam etmek üçin gerek. Sürdürübilir diýil ýa. O sürdürülebilir diýip bir söz bar, ýöne türkmençe şo sözi hemen näme diýip bilmedim, ýyldaşlarymyz bilýän bolsa. Kommentariýa ýazsyn. Ýene şon ýaly bir nemeler var, analizler var. Umumy aýdylandy. Ýöne bunu şu gün aýtdyk, bizim ýyldaşlarymyz ertiňe garaşýarda şo zady bolmagyny. Yani bu cehaleti bir formattır, howlukmaşlyk demelik. O hemme kişi o bir zatlar taňa edip bermeli, senem hödüýürini görmeli diýilen bir nemeň içindäki gatlyk var. O edin de, nemedin de diýär. Sen ne? O toğra beremokmu sen özüňi? Sen ne? Sen üçin näme üçin biri edip bermedi? Bu toğra bolmady. Ya o belgili mi şol adam? O seni gowy ýaşatjak bolmak başga biriniň kellerini goýup o bahay ediljek zat däl. Şu zatlara düşünmediňiz ütköşlük bolmagy mümkin däldir. Bir pikir edip görüň. O sağa näme üçin biri etip bermedi? Kim bolsun? Hökümet, döwlet diýip nemeden näme üçin etip bermedi? Sen kim? Sen. O döwlet diýmek sen nimek? O sen müň sanyň 5 milyonyň döwlet tutýar. O döwlet sen bolsaň, sen bir zat etmeli. O sen oturmaly. O sen otursan döwlet näme diýip döresin, ortağa çyksyn. Döwlet näme miken ol asmanlardan, Huda tarapyndan iyi verilen, asmandan inen, gökden inen diýeli. Bir gowy ýaşaýan adamlar jemgyýetlen ýani iş nemetini teredim. Şulan günlük bir ýani ýaşaýyş nemetini bir kronologiýasyny teredip görün. 8'de 7'de gidiyor. 6'da 7'de geliyor. Tak birini işleyen oldu. O tarzda eşek yalak işliyor. Hüneri var yerinde. Yedip bilen dağdı var. Her kim öz kârinden demem. Yervet hünerli işkâren hiç kime gerek geldir. Hem bir şey olsa gerektir. 4 adam var orada 4'te mi işleyen? Her yerde. Ne bileyim başkalarım şuradan.
6-njy gün, 30 gün biraz elpeşelpelerek nebe bolmadı. Bolmadı. Şo koşmaçı işemedi yani. O yaşayacak olan işlemeli. O biraz öğrenip bilmeli, yaratıp bilmeli. Ya bunu Türkmenistan'a ne için edip bolanok? Uğurlayanlar demiyor. Yok. Devleti kurmadınız. Bu da atların işlep bilmesi için ilk olarak devlet kurulmalı. Mekanizmler kurulmalı. Yok, bir de o mekanizmler gerek geldi. Yani biz kovu yaşayacak diye. O yaşa, yaşa gördüğünüz neyle kolyan var. Yo, näme için gerek deldi yani aýdyp bereyim men sapara düşünjämi. Yanlış yani yankı. Az okan adamlar, az düşünceli adamlar gaty sahada pikir edýändir. O 2 goşmak 2 deňdir 4 diýär. Yani pikir edin matematikada ýa-da algebra soraglary bardyr. Bir giden sonra yazılýar, skopka, harplar, bilmem o nemeler, kökler aklımıza gelip bilýän bolsa şu wagt matematika bilmedim yani düşündürýär matematika dilinde de ýyllaşlarymız bilýärmi, bilýän okmana bilýän. Yani deňdir 4 diýär. 2 goşmak 2 deňdir 4 yani bir giden o ýaýlar, o harplar, sanlar, her türlü nemeler goşulup aýrylyp olam 4 çykýar. Bizim ýyldaşlarymız 2 goşmak 2 4 mi ka şonuň ýalyp çözülýärmi ka näme problema diýip pikir edýär. Iň uly nemede şu taýda problema. Onuň ýalan saat däl ine bir ýurdun başyna gowy prezident gelse mezat düzelýär diýär. Onuň ýaly däl, onu görýäňiz ine Ýewropada häzir şu wagt parlament, hemme Ýewroparlament, NATO, soň Ýewropanyň howpsuzlyk nemesi. Belki düşünýänem dälsiňizdir. Hemme sen bir zat ýalyp görnýändir size ýöne. Şu taýda bir giden guramalar var. Hemme jesingam aýratyn meclisler var. Guramalarynam içinde bölümler var. Olaryňam aýratyn meclisler var. Hem kärlerin eýeleridir. Şo işi bilmeýän şo taýp bar bolýanlar. Laýyk adamlar. Ýöne Russiýa seredin diňe Putin var. Meclis Putin'den var. Türkmenistan'da da edil şonuň ýaly. Indi olara seredin bir giden adamlar o zähmet çekýär. Meclisler gurupdurlar. Hemme zadyň meclisi var problemany. Düýüne ýetýärler, soň netijesinde o dogry karar berip çözüp bilýärler. Yani bizimkiler o bir sany gowy prezident bolsa çözýär diýär. Yani prezident o jenayetdir Orta Aziýa üçin ýa-da postsovet o ýurtlary üçin. O gelene ömürlük gelecek. Olam ömürlük geljekde. Onun gitme nemedem yok. Gitme gelişlerinden belli o gitmeyecekleri. O çıkış nemedi yok. Yo şu wagt o prezident boljak boluşup görenlere seyretsem görünüp dur ablaryň gitmejekdi. Yani näme üçin gitmejekdi görünüp dur. Prezident bolsam o hemme zat çözýän diýär. Ýöne prezident boljak bolsaň siyasi reforma nirede aldı. Siyasi reform etsen sen bir kanun gelýän özüňden de gitmeli bolýan. Sen siyasi reformaň näme diýdiňi düşünýän onda. Bu zatlara o düşünmän ine gürleşen bolan nokta sapara bir sanawly adam bilen gürleşip bilýän meseleni ýöne halk köpçüligi bilen o ýanky döwletiň guruluşy, hökümet näme, döwlet näme, hökümetiň guruluşy bu zatlar gurrun edip bolan gaty çylşyrymly gelýär ýyldaşlarymyza ýöne. Ýöne biri etmeli onu size çylşyrymly gelip biler. O bilme memäňden hökman däl. Oňa da lokan pretendiýam ýok. Ýöne bilýänlere o şuň bilýändiňi bilin. O bilýän adamlar etmeli. Bilmeýän adamlar işaret etmeli. Görmäň iň azyndan. Sizin pikir edişinizden has başgaça has giňiş pikir edýän adamlar bardyr elmide ama onu nemesini görüp bolan okuyana öz durmuşuňuzy göz öňüňizden geçirin ine sizin näme diňiz ortaya çykar. Näçe kitap okudunuz misal üçin ömrüňizde. O ýa-da näçe dil bilýäňiz. Rusça bilýän diýip o aýdýan bolsaňyz o dil däl meniň üçin. O dil bilmek diýmek senin durmuşuňa bir goşant goşmasy. Ýoksa dil öwrenmek kime gerek? Rusça o size goşant goşanok gaýtam ömrüňizden ogurlaýar.
yanlış yerlere alıp barýasy. O Rus medeniyetinin içinde yaşayanız dil gaty täsir edýändir. Şonuň üçin çağalaryňyza dogry dil öwredin. Yani çağalaryňyzy zäherlendirmejek bolsaňyz dogry dil saýlamaly. Sapar agr ýyldaşymyz o şu taýda gutarsaňyz biziň hem işimiz kän diýe ýöne gürrüm hem gyzykly diýär-de. Men hem o şo gutarsak diýen 1,5 saat bolupdyr. Bolýa gemine. Aýtjak, jemlejek bir meseleňiz bar. Yok, soraw berseler jogap bererdim. O ýadan bolsalar sorawlary. Toňrun bererler. Otoraýar gemine. Ine bir ýyldaşymyz hem gaty gowy kitap näme edipdir? Why the West Rules diye. Näme üçin gün watar dolandyrýar diýip. Häzirlikçe diýip bir näme ýazypdyr. O Ian Morris diye. Ýyldaşlar ine menem o gyzyklandym. Barlap görjek o sizem görüň. Onuň ýene bir näme kitaba berdiň näme deýin o men düýün teni berdim kemine o Demirtaş bir ekonomik ýigit bar şonu dinlen gaty akylly düşünükli o näme o Türkün içinde Tayland duran bir näme iqtisadi bilimleriniň nämesi o bir koefisient barada gurrun berdi de netelikli önüm diýip o siz bunu men aýtdym o bilmersiň o da şey diýär aýtdan önüm beni gyzyklanıp ben ekonomist bolansoň bunu bilýän näme diýen netelikli önüm diýmek näme diýmek o yani ilim öndürmeyen önümünü öndürmek diye. Bunun bir koefisiyenti var. Dünya boyunca da yurtların sırası var da o nemesi. Hayati devlet nitelikli neme diye. Şunun yukarısında Japonya var. Yukarı hille. O ilim öndürmeyen önümü. Yani know-how'lar var burada. O yine siz okuwa gidiýäňiz, men bunu näme üçin aýdýan? Ortaýada näme gidiýäňiz? Belarusya. Şo taýdan aljak okuwuňyz, bilimiňiz, sizin şu ors spesialistler ýalyk bolup bilseňiz zor bolýaňyz. Men orslaň hemme institutyny näme demok, oru bar, o fundamental bilimlerde, yani fizika var, o atom nemeler var. Güýçli nemeler bar, o nemesi yok, ýöne bir bağlan nemeler var da. Iqtisadet diýdi, tarih diýdi, ýene de şoňa meňdeş bir topar bir ýa-ni ortaýda nemeler bardyr. O taýdan ýa-ni ýitiren wagtyňyzda, puluňyzda, zamanyňyzda diýenlerler. Ine şu nitelikli ötüş, öndürüş koefisiyentli ýurtlaryň nemesini alın. Ne akıl nirde var olsa, şu önümleri öndürüp bilýän o alım bilim bar yerleri ne okuwa şu taýlak gidilýändir. Käri hüner şu taýdan alınýandyr. O harc eden wagtyňa wagt gaty degedilir, iň gymmat gadyňyzdyr. O çykarýan çykdyjyňyza o seň öýdüňizde şu taýdan bilim alarsanız, şu nitelikli öndürüp bilme potensialinizi kaldırarsanız, onu hem bir kişi şunu öndürmeliyle demede yok, golün öğünde, anırda, yeğeninde burada at bolsa çıkyandır. Yani bu da yani postsovet demesinde nitelikli önüm neyemediğini o düşünen ortaydın içinde 4-5 sanak o iqtisadiyetçi vardır. O Türkmenistan'a düýünün bolmasy mümkin näl sebebi bu hasaplar ýaly statistika hem ýok da, onu ýok etdiler de, elementarny atlar. Ne bir täze Türkmenistany şu nitelikli önümüň nämedigini bilýän ýaşlar bilen, şunu düşünýän ýaşlar bilen täze Türkmenistany guruldy. O başgaça täze Türkmenistan bolmaz. Bunu ýörüýte şu gepleşiň içinde şu nememe geldi de. O sağ olsun şu ýigidimize mene alkışladım kemine. O gaty giňiş we köp adam tarapyndan tanalýa.
Şu an birinci gezek Twitter'da da ortaydın näme üçin ýeňilýändim şu taýdy ýa-da ha, ýeňiljegine bu näme boljagyny bilýär-de. Şu önümde ortaya 50 näsinji ýerlerde. Ol neftin gadyň 82-nji ýerde, 82-nji ýerde. Demirtaş, Özgür Demirtaş. Bolýanda sapara sağ olun. Sağ olun, iyileşler. Gatywer men göndürä gaýdan o Allah burlap demet börünnün o bir tapar dost bolsaňyz galarsaňyz o näme bolsaňyz gidersiňiz o men ýanky samimiýetli adamyn böwrüň düşürüp men diňleji bolmagym demetne de urkan höwetim ýok da. Samimi bäli adamlar men dinlemedi diýlen demedem ok men. Ýanky aýdylýan diýilýän zata bir üntwer sondan bir peýda alýan adamlar üçin aýdylýar da. Yani bundan ýerip ondan çykjak bolsa onun wagt ýitirip bermesine hiç gerek wagtlar işini de bermeli. Şoň üçin gaty görüşmäliň. Iň soňy biri ajam bolsa bu zatlar aýtmaly. Sebäbi men siz bilen bir guda garnaş boljak bolup ýörem ok. Ya sizden ses aljak bolup ýörem ok. Sesinden berekken maňa hiç sadyňdan berekken. O ýöne bir zat edýän bolsam şu milletin indiki geljek nesiline diýen. Onu siz üçin edýän joýup görmäňmi? Şolara ýöne siz adarak pätgel berseňiz o peýda diýip aýdýan. Ona o gaty görseň ýumşak görseň o da ne şeyler bolya kemine tawol o sana da ekrana çıkaran için iyileştir size de sağ olun.